Älemin kudreti onun sadlaşygyndadyr. Haçanna zeminin süňüni nähak gan bilen harlanlaryna, adamlar bir-birine rehimsizlik bilen qaranlaryna, adalatsızlyk hüküm sürenne Allah Taala agat yollapdyr. Ol agatyň on küsüňi ak bulutlardan, kalby nurdan bolmaly. Ol haýsy baryp çarpaýa galyp pişmese, şol öýde halatly kişi dünýäye inipdir. Hani bolgudyň, bol, oraz buljan, sen gayratlysın. Gayrat et bada, gayrat et. Ah, kösendiler çağa. Ay, hani, ya Allah'ım, özü bir rahmeti varcan Allah'ım. Rahatlan uzim, rahatlan. Sana varayım. Bol ya, gidelim. Bak, bir doğan gene var. Hani rahatlan bada. Hani, şey. Devlet Mehmet Molla! Buğuşluk oğlumuz Volli! Devlet Mehmet Molla! Buğuşluk oğlumuz Volli! On ýyldan soň Maltım uli, o düneyden ok mu? Häzir atamdan soraýyn. Sehet, garaşyň maňa. Gel gow çaltyra. Yılcak çörü, süt bileni yersin. Mavrum uli, näme oğlum berdi dursan? Näme oldu? Oglanlar oduna gelir. Menem gidäjekdim. Atandan sonra değil mi? Yok, ente soramok. Bar, atandan sonra. Boy verse gidiver. Yine ul, yine yatacak mı? Yatacak. Eleyt bir derek dogul ýaýratmak näme gerek? Onsoňan fiil näme gelmeýän zatmy? Ýadyňda düşýän bolsa 5-10 ýyllykda da gelipdi. Ya Gurban Suyha şeýle bir fiil geldi diye weli mallary meýdandan ýygnaban bilmedik diye. Ana şol öňkü edekde kerweniň görüpdirler. Habar aljak bolsalar zyndyýat bolaýamyş diye. Yoğsam ayalev tatlı nengriyen sesem kulağı eştilip dur diye. Birden hep halal kolay. Näme diýersiň, ha? İl olup sadaka vermeli var. Sadaka berýäsip oğullara habar etmeli orda anna. Aho adamlar. Bozsully kerwen görnýän bolsa bu ýönelge däldir. Döwlet Mehmet, siz bir bilimli adam. Öňkü ýamlarda hiç şular ýazdatlar bolupmydy? Allah Tagalanyň guran 18.000 älim şeýle giň bolup. Onu adamlar tählinin Yürüp yolun bilmesen, doğru yolu gelmesen, bolmadyk adam ýok. haqqy ýada salmasan, galın arman içinde. Yayılır kanat perler, Dert beren hup Allah açılır depderler, bölük bölük kepderler, Eve pulçuk başlayın. hu diyer harman içinde.
öňden ýörer. Netijesi başga bir sebäbe baganadyr. Şoň üçinem 7 yer bolmuş bina. Her zat okyr bir sena. Otlar hemdir Rebbina. Nur baran çinne. Altmuli, sen näme ýerde Oho, elliňe mäşäpdir. Gulaklarym şäpdir. Oglalar odun aýtja. Menem gideýin. Oha da soň. Üşemerdiňmi? Ýoklata. Bolýa, gitsen git ýöne ýylrak geýin. Bolýa. Bar gidiber. Wagtyna ýydyňy dolanyn. Oğlanlar! Mahallede federal geçmezler mi? Bolya! Aşağı bitmeli gay oğlanlar, bir yer yakta oluruz. Meret, balsam sen nedir? Durdum, Meret! Odun orayına! Hani odunlar cebden mi? Magtym boly. Oğlanlar! Nerediňe? Laçın näle o gartala bol. Laçın! Owurt gözüm çıgolaydy olmaly. Laçın hoşun. Sen sallanardın. Yok gel basarma. Ay, güwettin. Ha ne kim sallanýar? Sen gel. Yok, melik yok. Sen sallanýar. Yine senin ayvallah. Kim sallanýar? Kim? Sen sallanýar. Sen korkar. Näme de korkar? Anlaryň diýdimi sallanardın sen? Köküň benim. Köküň benim. Hani gelen köküň. Köküň. Kallary yok. Getirin bari. Getir. Korkma köküň. Bunu koymasa. Getirdin. Bolşunun nähili? Goýberin polady. Gelgüşüň şagasy var, şoňa pökkün salacak bolýar. Näme ýüregiňe oýamy? Ýüregiňe oýan bolsa özüň sallan. Goýberin onu, özüm sallanaryn. Sallamalyň oğlanlar. Mehmet Sapaly Abdullaýdyr. Korkmaň, aýtman. Aýdanda näme? Öz sallan diýdi. Sallaýas oglanlar. Martumuli sallanma. O yer gat hopla eşitdiňmi? Men barur Abdullaýdyr. Teretap bol Magtym uly. Öňüň çöktür. Näçe düýjesi bolsa da algyn Magtym uly. Oğlanlar! Atlılar vuracak! Kaçalım! Aho, oglanlar! Nerdesin? Polat, nerdesin? Oglanlar! Ey, oglanlar! Siz nereye gittiniz? Kaldırmaň da meni. Aho, Polat, nerdesin? Algydım akday. Borece. Magtymul dağda galli! Magtymul dağda galli! O ne edip dağda galli? Ne tanış attılar göründü, biz orada kaçtık! Neme attılar? Bilem yok, Magtymul dağda galli! Magtymul dağda galli! Magtymul. Oğlum. Magtymul geldimi?
Mahtum ulu. Kerezap bol. Mahtum Ulcan. Çık. Oğlum. Mahtum ulu. Hani. Gözün aç. Canım çoğru çoğuş eyle. Nevsim aydar hoş eyle. Oğlum. Ata, keremine duş eyle. Mahtum ulu. Tanla divan içinde. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Mahtum ulu. İştiyen mi beni? Vah, Mahtum ulu. Şu wagtda duran bir kişi hışap. Boğluna pata verdin diýdi sap. Hanini durmadı. Bari ver oğlum. Bari ver. 124.000 enbiya ishab. Barsı şolardır, bilgillidiler. Eslim Baba Selman buyurdu merde. Piyalan tutup sallılar derdi. Gitti akıl huşum, yattım şo yerde. Arşta perşteni var, görgülliydiler. Yel olup yugurdum yerin damarına. Nadarım yetişti arşın kemerine. Jevrut aleminne, celil sırrına gelip özüm qara görgülliydiler. Mahtum ulu. İştiyemin beni. Mahtum ulu iştiyemin. O beni işten ok. Hani beset, bolsun nahili. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Näge hyal etsem ele getirdim. Kayda baksam onu nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatırdım. Yüzüme tüykürüp torqulliydiler. Balam. Oğlum. Oğlum. Hudaya şükür. Dolanma. Ata. Han şunu görün. Yeri, iPhone çevireyden, ha? Patlap durman, o koy verme. İnha şu ağalı horozun alacağı görünüp dura. Ay berekella, bir kırak topul, bir kırak. Ay yok, ay bundan horozun şu olmaz. Ben koydu gidip ödeyişim bile olayım lay. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Sen bu kitapla akşam ödem geçiyor. Sağınız, kaçırıpsınız. Nerede kaçırıptın? O taydı. Vah ey, tanrı yalan. Ay inim şu yerlerde küçük oğlancık görmediniz mi? Vah, nehir aytırım onu. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Ya
şuly. Ha, Şu kitabı görüp bolmka. kitap okuyacak. Hawa. Görle bari. Kitap okuyacak bolsaň tölemeli kadırda. Magtym uly! Bir kiçik oğlancık görmediňiz mi? Magtym uly! Magtym uly! Hani yürüsene. Yürü diyen ben sana. Hey, sınır olmayı. Yürüsün gelin ok. Onu ertiyle çelli dur şu yerde kalıp koy. Hay yürü götürelim. Lühre. Cemile kıydım. Ben geldim. Hani gel bakal kıydım. Ay akıllıydım. Getirdim. Ha geldim. Hani al bakalım şunu. Hani yürü. Ben sana bağlardan ne mi soğuk getiren görkerim. Yardım. Kışvar, sen öýde mi? Men oğur tuttum. O sen arabaňda ýatyr. O sen arabaňdan kitap mı? Hem boldy, eýgilik mi? Kışvar, sen öýde mi? Vay näme Hadi boldy? arabadan. Bu näme? Geç diýdiň beş. Kışvar, nauri. Hani gel. Elime düşensem sapacak yerin olmak. Gel bari. Gel. Näme üçin men arabama mindim? Ogurluk etjek boldunmy? Jogap ber. Yok, men ogurluk etjek bolmadım. Kitap okujak boldum. Eşdiýän kişi bar. O kitap okujak bolup durar. Onu häzir göräýär. Beni Adem zeyek digeren, keder aferin zeyek goteren. Çe ozvi bederde avere rozgar, diger osara nemende garar. Atı! Vah Magtym can malan. Men bütün şäher aýlanyp çykdym ha seni gözle. Senin atamy? Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Men Kişvar Badrattin. Boglun gaty dehillekin. Ey Allah'ım, o bir de teadil koşulur o kap berdi. Şeydem adam bolsa azar veren orta başa görin. Ötünüş de oraya. Kitap şeyli ortasını kanatı. Şeylem o. Bak siz beni bağışlan. Benim başta oğru duruydup durun. Olsa kitabı karşı yürü oğlum, gidelim. Yürüm, hormatlı mihmanım var. Adar edin beni. Adamlar yürüm, öyle girelim. Magtym uly. Gel oğlum. Kitap aldınmy? Yok, bunu bana şeyle verdiler. Bilýärmi? Düş görüp durun. Oraşan düş. Düşmüdü. Men seni uzak bir yola uğradýanşym. Ece, senden ayrılıp hiç yere de gitmerin. Soň atam sesi geldi. O mama. O bak. Ece, han koşuştana.
Sana bu tolunmak bolmaya. Men bunu sana ne edip aýtsam kan? Aylığa. Ejejan, sen düşün, peygamberler yolda olsun nahherine. Atan bana. Sana ak. Bata verdiydi onu bir bitmedi. Men şunu birden oyanayıptırına. Tur oğlum, daşarık çıkay. Var oğlum. Beydi bana yere durma. Bidem düştük inni kerwen saraya. Goşun mağlap yolu bu kerwen çıkar. Kimse gelir zar eylap haraya. İyidegin yitirip bir sarwan çıkar. Ey Tanrıyım, ardımmadır alına. Ne sebepten alnımdan bir kerwan çıkar? Uğrun yitiren bu kerwan menden ne ister? Turgulliydiler. Düş. Durma adamlar, yürü! Durma adamlar, öme yere beni. Kervanın kalmayan adamlar, yürü! Kervan hakkalman değerlir ho! Çık canavar, çık! Vah, manglayı giyincaya direrin dip niceler ayttım ha. Yöne biz o yere kaçan yeter. O yolda suğur vamka. Yeter değildim, yeter. Hasan görsen göçeğiz. Hasan görsen kaçağız. Hep eğitim bir yaşap var be. Tuğum vardır. Yetilmetegen yetilecek maksadın yoluna şehit bolluğumuz orada. İn olmanına hazın yolunu kurban olup dura diyerler. Aho! Besedin ağın ne? Ey barıp ölecek olsam nerede bölündün emi? Kema kılın ölümü tapma. Ölüm bilen ölümü tapaldı, yer bilen göğün arası yağılır. Hani, kervanı koşulanma mı? İyidin avır kara. Yungardı görünen o koçun ağa. Köpölüptür. Köpölsün. Kervanı saklamam. Yürü beni. Yöne beni! Heyhat!
Heyhat! Heyhat! Hey, umru yitirenler! Gidin yolunu yapıp, siz neyme otuyorsunuz? Oğlum! Çaltak mengiyiniz düşün! Hani? Anay! Sen kim var? Ben kervanın başını çekmeli müddetim tutardı. Hani yanıramağın betettik, ölüm tanıt. Sen neyme hav, en tevenmen tanağın yok mu? Hey! Hani ölüm tanıt? Kim varsın? Kim varsın diyen? Hey! Göryen var sen gözün kapınıp duruyor diyen. Ben sizin iyiliğinizden geldim. Kervanın bağı düllü, olunun menki olur. İyidir hanım ahır tapıksın o felaket. Çok bakıyorsun. Dur bak. Kim vuruyor? Kanka vurdu. İnlikli kanımlı neybe? Hani bededi vurdu? Sağılır orkul yalnız. Neybe otuyorsun? Turun adamlar görelim. Hava çoldur han, emdi. Ay var, dıyıcal son uğray veririz. Çoldur hanım, çoldur hanım. Bir gece yatırdım tünün yarınına. Bir 4 atlı gelip turgulluydiler. Habar verimiz sana pursat çayınna. Şo yerde erler var, görgüllüydüler. Nazarım yetişgeç, ol 4 merdana, köngülüm coşa geldi, başım gerdana. Geç otur. Ömüşgülü oğlu, halipalaadımdır oğlum. Bizim halipamız Bahavettin Nakşibendidir. Nakşibendi? Muhammeddin Bahaveddin Nakşibendi ustattır. On yol ağırdır, şertlidir. Bilýän. Menem şo kimin hak dilime ýabsyrman ýüregimi kebsirläp çykdym. Borçlarym dilime çolaman, edenimi dilime alman. Ulusga hakyň dergahyna gulgyan. Bu uzak müşkül ýolly. O bizim halipamyzdyr atam. Yer bolýa. Goý sen diýenim bolsun. Ýoluň taýlan bolsaň, hak sen ýollaşyň bolsun. Evet, mallar taksa. Ova çirek, çoğuluk kuzur köşkten çıkarman ente. Nire çıkaryan, ova çirek. Gelin oğul, ahmet büyükten oğul, yakınım da. Mingli hanım. Yeňinde işläp, bizdenki uýa deýler. Seykin matyp, oz ýürüşläp, bizdenki uýa deýler. Aşyk kulak goýgulsa-da. Mahtumulu, seni çoğdur gözlüye. Baryan. Siyadülp yaraşar ýüze, sürme çalyp gara göze. Bizdenki uýa deýler. Han götür şu öweci. Gayrat edin. Abdullah, han bärikken. Bardım ata. Oğlanlar sürüyünü odağa kowma. Yine toya mal gerek bolmak mal. Or atam. Ben gel hani. Tavşir. Men mesepa ýörtenem. Mehmandan ýanyna baraly. Toyun kim zady bolmasyn. Mallar ıssamam, şu töwrekde bolsun. Çowdur näme boldy? Näme bolanyny bir aýt da. Sen durma. Ýydyma düş. Atmuli.
Bu töwerüň atudalygyna bir kerede. Wah, benim hemişe şeýle atudalyk diýänme. Maňa sen düşünendiň da. Men hemişe ýyl günümüň parahat, atuda ýaşamagyny dileýän. Bagtym oly, men taňa şunu aýdaýyn. Gene öz goşgulaňda şu pikirler aýdýan. Men oňa berenýän. Bu biziň ardymyzdyr, maksadymyz. Men goşulamyň saňa ýaranyny düşündüm. Bagtym oly. Geçen akşam men sen täze adam goşgulaňy dinledim. Ýejeti bilen oýlandym. Sen adamdan kalyny aralaşýan, olaň ýüregini duýýan. Sen goşgulaňda halkyň, watanyň, geljeň akwaly görnýär. Bu yaradanyň keremidir. Çoğdur. Belki bu gurrunlary bu wagtda başgarak ýagdaýda isläp gowulmaly. Häzir sen toýuňy dip dur. Adamlar araşýandyr. Gideli. Wah, magtym boly. Bu gurrunlar biziň hemişe aňymyzda bolmalydyr. Men sen goşgulaňa kap köp zada göz ýetirdim. Çoğdur. Goý biziň ýürekdeşligimiz müdüm bolsun. Şowdur, ahaw şowdur. Sen toy edýänmi, men toy edýänmi? Düşün, men bolmaly o ýerde, sen bolmaly. Adamlar garaşyp dur, ýer gideliň-de. Menem şonu aýdýanna. Ol merdiň ogludur, mertdir pederi, gör oglu gardaşy, serhoşdur teri. Yiğitler, Çoğdur'un namsına göz göreliğinde öýden çıkmalyň. Tanıgam seni aram. Ağrıyla sızadanın bunu yaşa. Pelek maňa mal berersen, ol gençkän gerekmez. Gözel ýaryny görmesem, panjahan gerekmez. Baga girip neýläýin men, joşrun anmarny. Bilbilim ýetir kalyp sen, gözel reyhan gerekmez. Bukhara. Adamamka, habarlısın. Sana kim gerek? Mağa ahunağa gerekti. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Sana ahunağa gerek bolsa, sen ilkin Uğur Kazım bilen duşuş. Ine şu kitapları atam ahunağa yolladı. Bana ýaşy netibe, tüweleme bolu bilýär. Maňa da Döwlet Mehmet Aladyň kitaplaryny okumak netibe edipdi. Köp ýaşy sowatly kişidir o. Wa aleykümselam. Ýanyň bilen köp kitaplar atsaň. Ýöne bir ýerde de seni gyzyklandyrjak kitaplar gaty köp durmakdym boly. Men o kitaplar bilen seni ýokdan tanışdyrar. Derýada suw peselse, balyň ýüzi göz başa sar bolar diýişler ýaly. Atam kimem okan kitaplarynyň bir bölegi. Şüýeri, göwüllaş talyg berýär. Şoň üçin ülke sök gelendir Nur Kazım. Ahunaga kabul eder. Menem bilen gurlaşar. Sağ olun. Araşyk.
Magtym uly. An gelin hani. Ahunaga yarawsız onu da sizi görecek diye. Yürün. Salamu aleyküm. Ani, golayrak gelin. Wa aleykümselam. Ine bey Döwlet Mehmet Agadyn oğlu Magtym uly. Boluyla, kaçan gelin oğlum? Men gelip duruşum. İlk sizi göreyin idim. Atam köp dogay salam yolladı. İveren getiren sağ olsun. Men sen atan gow tanıyan. Atamam sizi hemişe yatlaya. Sağ ol, Allah yalkasın oğlum. Gözümün üstünde ornum var. Oka ver oğlum. Seni nuru kâdım muruk dür. Tekçede melhem olmalı. Bilyen häzir alyp berer. Hani şu kitabı eline getir. Bu kitabı görün elsin oğlum. Yeketek nusudur. Mun belli vakası olmaz. Evsilmez hazinadır ol. Atam kitap barada kän gurrun beripdi. Döwlet Mehmet Agun kitabın adını bilýänler. Kitabı sana okumağı berýän oğlum. Sağ olun. Üstünlük hemram olsun. Oka ver oğlum. Oka ver. Sağ olun. Anamyňyz üçin taňry ýalkasyn. Magtym uly medresede okan nöwürleri, günnöwer edebiýatynyň, ilminiň beýik ustatlary Ibn Sina, Farabi, Biruni, Nesimi, Firdewsi, Nowayi, Mahmud Kaşgarly, Muhammed Harezmi, Hoca Ahmet Yasawy, Naqşbendi ýaly şahslaryň döredüjiligi bilen has içgin tanışýar. Medresede berilýän derslerden başga da öz başlyk dünýä edebiýaty, ilmi bilen gyzyklanýar. Ine şu kitapda şeýle ýazylypdyr. Ey gudrat güýçli biri var. Sen adyllygyňa, geçirimliligiňe, giňligiňe şek ýokdur. Maňa bu ýalançyň hanymany gerekmez. Ölüp galsam özgäniň ysbyhany gerekmez. Küpür görmen Allah'ymyň beren jany gerekmez. Leyli ýarym bolmasa, bar mydarym bolmasa. Ey Allah'ım. Halipa, ine men aşyk, basym öýlenme hyýalymam ýok däl. Hak söýgi barda näme aýdarsyňyz? Men size şunu aýdaýyn. Şeýle bir söýgi bar. Oňa ylahdan merilen ışık diýilýär. Bir wagtlar meşhur usra şahyry Qays ibn Mulawwaha Pelek salsa her bir ýolu ýöregül sen gaýtmagyl. Çünki pelekniň golunda uly permany bardyr. Leyli diýip kıygyrypdyr. Şol wagt men berde diýen Leyliň sany müňdenen geçipdir. Wah. Hak söýge ýetip oluşkun wasbyny ýyly ýaymak bagtam bide de ýetdirsedi käşke. Pelek älime ryswa kıldy. Aýrypdyr zarymdan. Ne iş kılsam habar bilem. Men ol meňli ýarymdan.
Kim var? Kim sen? Meňli? Bu men elti. Oy toytoran. Sen mi? Saman ötürsünmü? Şükür. Gel geç durma kapıda. Gel otur. Yaxşımı ýagdaýlaňa? Halymdan habar soraýyn gelin. Oh, halim haraplı toytoran. Sen sorama. Sana getirdim. Sağ ol. Hawa, aydı ver. Ayağın ağrıyamı. Hani? Oh, ağır yağlı. İcir çek ende toytoran. Men sana şunu aýtjaktym elti. Näme aýtjaktın? Aydı ver. Ýüregiň ağırdasyma gelen okgoly. Aýtmanam durup bilemokda. Näme boldy? Hol ülpi daýdan gyýdy. Haly gözel ere çykanna. Döwlet Mehmediň ogly Magtym uly. Şol meňli bile gözüniň aşyny kakşyp göze başa düşenmiş. Elti ýöne menden bir göwn etmek bar. Towa. İýden aýt. Innem medrese okuw gidenden soň meňli ýygyna ýanyp köýüp ýörmüş. Görenler wa. Gep gıйbat getirýär diýip meni bir ýazgarma göreldi. O sözleri eşitip otly köýnek giýenlerin ondan hey aýtman durup bolýarmy? Öde tüýst diýilýän ýereken bolýan. Ýöne sewdany meňliň özüniň başlamasy uýur. Wah, şo da elti. Şo bir hille. Ýoksa da Döwlet Mehmet nämedim ýaka? Ya olara gyýdy gerek dälmike? Wah, menem şonu diýenne. Olara gyýdy gerek bolsa gapyda durardylar. Inni onu eşiten adamlarym heşelle kakýalar. Kim heşelle kakýa? Kim kakanda näme? Ýylyň agryny beklep bolmaz. Biz gyýda eýelik etmeli. Ýoksam maskara. Sen näme şu çakaçyn içine salyp geldin? Aýtmala kening. Sen içiň erbet toytoran. Elti, bir çykalga ba. Ne hil çykalgasy var? Şyhym dädimler geljek diýdiler. Şyhymlar? Bilýäňa gurot derler. Şyhymlar? Meňli üçin zat gaýgyrjak gelýärler. Meňli jana dödemokda. Meňli jana dödemok. Men gideýin. Şyhym dädimlere de habar edeýin. Meňli, denejen çagyrýar. Ece. Emdiren süýdümden razy dälirin. Vay, beýtmeň. Edýäniňiz näme? Aýyrlyň degmeň maň. Ala detme oğul bak. Ýagy pipik geýer. Bagty ýatanyň. Aýyrlyň. Maňlaýyna ýazylan. Köýdürme. Näme üçin gelmedin? Magtym uly. Dur gitme. Meňli. Kerem eyle. Ya Rab, kudretli Suhan. Garip gamgyň geçen halymy meniň. Öz beren janyňa jebir etme, jep bar. Zäherler kuýmagul balyma meniň. Eciz menim. Senden özgü kimim bar? Bir teselli bergil köňülme meniň. Köňülme meniň. Magtym uly, näme ol eýgilikmi?
Men etiregi var ya. Yüreğim bir yozluk asız ya. Doğru ediyen. Yüreğin insalmayan olsa sebebini bilmek gerek. Birini görüşüp bilmesek gerek Halipa. Men etirekte ne çekleneceğim belli de. Nisibem çekip dolanay tamam son hiva gaydarın. Nesibeni ıslamak gerek değil. Belki de biz yeni şu yerlerde görüşürüz. Biler bolsaň meni Şirgazhan medresetine çağırýarlar. Hiva da bir yerden uzakta değil. Hem ziyaret hem ticaret diýileni ne? O yerdäki ılımly bilimli akullan arasında bizim bilen pikirdeşleri de, biz bilen du demek bolarlar da var. Ýöne menne başga bir hyýalam bar. Men hem sen bilen etirege gidip Döwlet Mehmet Azady bilen görüşetim gelýär. Şirgazhan medresesine bolsa soň ikimiz bile gaýty bersek niçik borka. Ajap bolur Halipa. Onu eglenmen watana ugraly. Hey! Näme durýan? Taklaman kerweni. Şu mallar bir yerle versek şoňa özümüz diýinjali berer, bolýarmy? Mallar yerler, siz arkayn bolay. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Akşam yatıp dağ bilen uğramakçı. Bir de bir yer tapılar da. Tapılar, yerimiz kändir. Sağ olun. Barın da arkayn yerleşiverin. Ay çerkez büyük mallar yerleştir. Arkayn bar yerleşiverin. Çok sağ olun. Mallan aladasın et, yatakta yer kändir. Ola. Ay yigitler, hani bu mallarım yatak eltin. İlk mallar bursu boyak. Otun soğuk ayrısın et. Mehman, onu siz arkayn barın da diýinjal verin. Ola. Mallan aladasın et. Web sağ ol, tağır yatkı. Var verin onu. Bolýar. Takla kerweni, üstleneli. Wahy. Orluk buğdayım. Bilýän. Size çiğnce toprak gerektir. Atımul näme boldy? Yönesi uğrama. Imkan esip bolsa. Yerem tapılar. Onsoň suwum tapılar. Atımul bizi de galýar. Hamsaklı. Näme boldy? Näme durýaňyz? Göre beni. Gören diyen men size. Getese düşmez bular. Gören. Salamu alaykum. Wa aleykümselam. Kerweniňiň uğru nire? Biz giýinjaýa var ya senin. Ýaşuly. Siz ters uğra var ýani Allah. Wakay. İnim. Sen bilýän bolsaň. Şulara düşünür ahri. Düşünür şulara. Hey! Sana diýen. Durma. Yürü. Borçumu nehiydi. Nehiydi diyen ben size. Feride. Hey gep düşünür polyanı. Her bir yer çeke. Men sana şunu aydayım. Kerweni sen halat etmeli. Adamlar, siz ters uğra var ýaňyz. Eşitýäňiz meni? Siz ters uğra var ýaňyz. Giňjay bu ýerde däl. Giňjay bu tarapda. Adamlar, eşitýäňizmi? Durun, nira var ýaňyz siz. Adamlar, siz ters uğra var ýaňyz. Giňjay bu tarapda. Eşitýäňizmi adamlar? Giňjay bu ýerde. Mahtumuli, sen olar saklama. Olar tüm dünya var ýalar. Sen nira durýan? O yerde hiç zat gerekke. O yerde hemme zat ba. Hemme zatın ba yerine elbette hiç zat gerekke. Sen näme menden ýüze gurýan? Olar men gidim bilen marýalar. Belki seni men gidim bilen gider. Eşitýänmi? Ben bol. Ýok boş ýerden. Terede bir kerwene. Terede bu uğurny itiren kerwene. Sen bu kerweni özüň halat etmeli. Ýoksa Adamlar uğruňyzy ütködüň. Dolanyň ýydyňyza. Dogry ýola düşün adamlar. Eşitýäňizmi? Siz ters uğra barýaňyz.
Goý aglama. Kısmaty näme ýazylan bolsa görmeli bolar. Meňli. Garaş. Men basym gelirdim. Kaçan gelersin Magtumuli? Men sana garaşarım. Magtumuli. Gideli. Kerwenden garya. Adamların getiverin. Maltumul adamlar gördüm. Maltumul adamlar. Salamu aleyküm. Men tigitler nereden önüm gelgele namar asıl hamim kulmam. Kulum ömünne ot. Salamu aleyküm ata. Wa aleykümselam. Taman elin Magtumuli. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gel hanımır görseli. Indi men seni öz yanımdan goýbermem. Biler bolsaň obamyň gowlanlar ýol saýyn tutýarlar. Nire gidiyorlar? Ahmet Şaňa. Ahmet Şah Durrani Türkmenleri Agdyr watnaşyga çağırıp çakyl giýberipdir Magtumuli. Gelenin gowy bolaýdyn ha. Ýaşylar gollaýarmy? Owa, ýaşylar gollady Magtumuli. Sen nähili pikirde? Dogry Magtumulyň pikiri wajyp. Ýer näme diýersiň? Yarınçıya mozo toydan tom yerine çalayım. Magtumul geldi deyip haber edin. Durdu vayaydın. Nur nehet çağırın.